30 ýylky türkmeniň başyna düşen tragediýanyň aýat töwiri şu ulkuň ilerki türkmen dogurlymyzyň bojagyny eýranyna belenilse men ýerlikli borduk menem hasap edýär. Bugün Türkmenistanyň tutsawhanalarynda oturup çykan Eýranly türkmenleriň Eýran döwletiniň Gülistan ýyliniň Kümmet şähersesinde Aka Taway Gurbanyň hojalygynda Eýran wagty bilen sagat 10:00'da Türkmenistanyň tutsawhanalarynda ölenleriň ruhyna bagyşlap, şeýle hem şol tutsawhanalardan maýyp bolup gelenleriň baş saglygyna bagyşlanyp sadaka berilýär. Ine şu wagtda taýlyk berýär, bir sadaka edip şu wafat bolanlara türmede boşakdylar hemmen işledi. Bu beriljek sadaka Türkmenistanyň içinde we daşynda ýaşaýan halk tarapyndan meýletin kömek bermeklikleri netijesinde amala aşyryldy we özleriniň duýudaşlyklaryny bildirdiler. Ular hemmen şu kömeklerini beren hem arkadaşlyk berdi, finansiýal ýardam minnetdarlyk bildirýär. Bu waka Serhedin iki çäginde ýaşaýan türkmenleriň arasynda geçirilen ilkinji jemgyýetçilik çäresi hasaplanylýar.